Şeýle-de Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunmasary Anna Mamedov, Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Alkadamyň taşyry boýunça Sewitde senat maksady disgalaryň gurulşygyny anyp barýan işlerini tanışdy. Häzirki döwürde Balkan welaýatynyň çäginde hormatly prezidentimiň tagalaty bilen halkara hyzmatdaşlyk işiň ösdürilýär. Bu wagtda senat gurulşyk toplumyny anyp barýan işlere möhüm ornuň değişikligini bellemek gerek. Şunda gurulýan senat maksady toplumlaryň tehniki we tehnologik derejesine zerur ünsärliýär. Gurulşygy batly ekmenlerde dowam edýän senat toplumlarynyň ýokary hili we öz wagtyna ulanmaga bermegi milli ykdysadyýetimiň gowatlanmagy bir hatarda halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýokarlanmagy şertlendirer. Şolar wagtyň özünde senat maksady disgalaryň injamlaşdyrylyşyna we gurulşykda ulanýan serişdeleriň berkligine hemde udak möhletligine aýratyn ähmet berilýär. Munyň özi Gahrman Alkadamyň saýasynda we arkadaly Gahrman serdarymyň ýol başlygyna ýurdumyzy senat taýdan ösen döwlete öwürmek babatda amana asylýan işleriň hasa ilerleýändigini äşkär edýär. Şunun bilen baglykda Sewitiň çäklerine bililikdäki tassamalary amala asylmak boýunça degişli tagalarlar edilýär. Munyň özi berqara döwletiň täze ýamynyň galkyş döwrüne ýurdumyzy 2022-nji 2050-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan ösdürmek maksatnamasyna kesetlenen wezipeleriň degişli derejede amala asylmagyna giň ýol açýar. Soňky ýyllarynda dowamyna ýurdumyzyň ähli künjeklerine bolşary, Balkan welaýatyna ýokary derejede geçirilýän duşuklaryň we gepleşikleriň jenleri boýunça gazanylýan alalaşyklaryň üstünlikli amala asylmagyna döwlet derejesinde ähmet berilýär. Bu bolsa ykdysadyýety senatlaşdyrmakda, ýurdumyzyň öňümçilik gowwatlyklaryny artdyrmakda we täze iş orunlaryny döretmekde aýratyn ähmetliler.